My name is Paul Michael Taylor. Men Paul Michael Taylor. Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň Washington şäheriniň Smithsonian institutundan. Men Aşgabatda 18-nji asyryň beýik şahyry. Magdumul Pragynyň doglan gününe bagşlanan çäherlilere hemem matlagada gatnaşmaga geldim. Bu ýerde biz Magdumul Pragynyň ingliz diline çap edilen goşgular ýygynlygyny hödürledik. Men pikirimçe şu günkuda bara gatnaşanlar Magdumul Pragynyň goşgularyny terjime edilişine ulugylyklanma bildirdiler. Ingliz dili hünäri boýunça okuyan taliplerde bolsa, beýik şahyryň goşgularyny ingliz diline terjime etmek höwetini öğretdi. Terjime işi ören gyzykly iş. Bilşimi diýal goşgy 2, 3, 4, 5 ýa-da 6 setirden ibaret bolup biler. Bizim özgedegimizde şular ýaly goşgular terjime edenmidi. Eteriň manysyny ýitirmän, şol setirlere yerleşdirmäge çalışýar. It's a very important process. They're broken up into stanzas. There's sometimes 2 or 3 or 4 or 5 or 6 line stanzas. And each stanza is a kind of unit of thought. And we want to preserve that stanza structure in English, but as we all know, the word order in English is quite different from the word order in Turkmen. So we don't try to keep the order of words and phrases. Ma'lum bolşy ýaly türkmen we ingliz dilleriniň sözlemde sözleriň tertibi düýünden tapawutlanýar. Biz terjimede esasy ünsüz sözleriň tertibine däl, goşgynyň manysyny görükdirdik. Şol wagtyň özünde biz goşgynyň guruluşyny, kimem ähengni saklamagy çalışdyk. Käbir sözler okuyucuya düşnükli bolup biler, ýa-da oň okuyucunun näde ol düşünmek hem mümkin. Çünki käbir sözler 1, 2 ýa-da 3 manyny hem berip bilýär. Şoň üçin biz terjimede düşünmek kyn bolan zatlary düşündirmek maksady bilen duýduruş belgilerini hem ulandyk. And so we address all those one at a time, and it's a real process of going back and forth, and I wish we actually could have gone more back and forth. In many instances we would have probably finished a greater number of poems, but we have quite a large selection already, and the selection was picked in a way that tries to include the full range of types of poems. Bizim Magdumul Pragynyň goşgular ýygynlygyny çapa taýýarlanmazda. Goşgularyň tetir guruluşyny, hemem olaryň manysyny göz öňüne tutdyk. Esasany bu nesirde biz 4 tetirli goşgular saýlap aldyk. Every poem with this structure has to have exactly this percentage in the selections, but we did it in a thoughtful way. So we have a very good selection, I think, and for English readers who have access to other sources of information, they don't really need to have all the annotations that you would have if you were preparing something that was a translation of a very different kind. Men pikirimçe terjime eden goşgularymda tetir guruluşyny, hemem many mazmuny saklaýarlar. Ingliz okuyucylary düşnükli bolan sözleri düşündürüş tapmak üçin beýleki maglumatlary seçmelerine hem ýet tutup bilerler. Sebäbi bizim bu nesirimiziň söz başlyny düşünmek kyn bolan sözleriň ählisini öz üçin alanyk. Beýik şahyryň goşgular ýygynlygyny çapa taýýarlanmazda biz bu nesiriň bedegine hemem goşgularyň manysyny turatlandyrýan şekilleri hem ulanyp berdik. And so I hope that this collectively serves as an introduction to Maktum Guli's thought and what he considered important. It's part of a series of activities that the Smithsonian has been doing with the scholarly institutions of Turkmenistan, the Ministry of Culture and Academy of Sciences both, over the last few years. For that, I definitely want to thank Chevron for its support. It made it possible for us to do exhibitions and Culture Days activities. I definitely want to thank the embassy of the... Bu nesir ingliz okuyucularına Magdumul Pragynyň şygyryat dünýäsini öwrenmekde, uly bagdalygy bolup hyzmat eder diýip umyt edýän. Türkmen alimler bilen bu orda hyzmatdaşlygymyza mundan beýlekem berkär diýip umyt edýän. Bu beýik şahyr Magdumul Pragynyň ingliz diline terjime edilen nesiri barada aýdanmazda. Türkmenistanyň hormatly prezidenti oňa uly baha berip hemem gyzyklanma bildirdi. Muň üçin ýurt başçyny köp sag bolsun aýdýan. Who has taken a great interest in cultural matters, and in this case I do appreciate that he also wrote the introduction to this volume, and we appreciate that. It was included at the request of and with the permission of our counterparts, the National Academy of Sciences here.
Hello, my name is Hector Fajardo. Salam, men Hector Fajardo. Chevron Neftgaz kompaniýasynyň wekili. Biz bu ulakmetli işte himayetçi bolanmyda büýüsönýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Golýazmalar Instituty bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Smithsonian Institutynyň bilelikdäki hyzmatdaşlygynyň netijesinde Beýik şahyr Mahtum Ulynyň şygyrlary terjime edildi. Hemem kitap bolup çapdan çykdy. Men pikirimçe bu ähmiýetli çäre ýurdumyzyň arasynda hyzmatdaşlykdan nyşanlar. Medeni gatnaşyklar barka giňeýe. It's a very clear example of the cooperation between the two countries and what the private industry can do to promote the cultural ideas of Portfotdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygy giňetmekde düredilen bu mümkinçilik üçin köp sag bolsun aýdýan. Academy of Sciences, the Ministry of Culture, and of course the Institute of Manuscripts in making all this possible in that cooperation.